25-nji maýda Türkmenistanyň umumy bilim berýän orta mekdepleriniň ählisinde soňky jaň çäresi geçirildi. Geçen ýyllaryň tejribesinde bolşýaly uçurumlaryň dabarysy puhtalandyrylan gözükçülük astynda guramalystyryldy. Sol bir wagtda häkimetleriň bu dabarlary türkmen milli aýratynlyklaryna laýyklykda geçirmegi tapsyrandygy nykdalýar. Aşgabatyň mekdepleriniň aglabasyny uçurumlary esasan hem gaýyllara sada we türkmen milli libaslaryna gelmek tapşyryldy. Bugünkü soňky jaň dabarasyna öňküler ýaly kaşan köýnekler görünmedi. Bundan başga da dabaralaryň dowamyna küçtepli tansy ýerine ýetirildi. Häzir bu tansy hiç bir dabara geçmeýär. Diýip Aşgabatly ýaşaýjylaryň biri saýat bolan ýagdaýlaryny 25-nji maýda habarçymyza gurrun berdi. Türkmen libaslarynda gelmek talaby milli azlyklaryň, sol sandy etnik özbekleriň aglawy bolup ýaşaýan Lewap vilayatynda hem öňe sürildi. Sewitdäki çeşmämiz iň azyndan çärji we däne traplarynyň mekdeplerinde özbek dilinde aýdym aýtyrmagyň we özbek milli tanslaryny ýerine ýetirmegiň gadagan edilendigine aýtdy. Mundan başga da hem okuwçylary hem de dabara geljek ýene atalary diňe türkmen milli libaslarynda bolmalydygy barada öňünden berk tapşyryk berildi. Çeşmämiz munyň Lewapda häkimetleriň alyp barýan türkmenleşdirme siýasatynyň çägindäki nowatdaky çäklendirme bolandygyna meňzeýändigini belledi. Bilim resmiýetleri soňky jaň dabarasynyň öňýany uçurumlara kafe-de restoranlarda gurnajak çäherlerini hem has kiçi gerimde geçirmegi tapşyrdylar. Käbir sewitlerde sol sandy Balkanda bu barada enatalardan ýürüýti dilhaty hem alyndy. Dabarlaryň öňünden vilayet merkezlerinde gizelerini gözükçülük hem güýçlendirildi. Maýyň ortalaryndan bäri Lewapda polisiýa gize saat 9-dan soň köçede gezelençe ýan ýaşlary taklap başlady. Şeýle-de telekiçilerden hususy dükanlara aksam saat 10-dan öň ýapmagy talap etdiler. Häkimetler soňky jaň dabarlaryny çäkli görünüşde guramalystyrmak ugrundaky tagallalaryny resmi derejede düşündürüs bermeýärler. Emma azatlyk bilen söhbetdeş bolan bilim isgärleri munyň uçurumlaryň gatnaşmagyndaky mümkin biýdüdünçlükleriň öňüne almak, şeýle-de durly üsmeleňler üçin asy pul çykdyjylaryny etdirmezlik maksatyndan amal edilýändigini belleýärler. Soňky jaň dabarlary we munyň bilen bagly aksymky oturuşluklar adatça mektep uçurumlarynyň enatalary üçin uly çykdyjylary gözüňde tutýar. Käbir maskalalar bir näçe müňe ýetýän çykdyjylary asla göterip bilmeýär. Bu ýagdaýlarda käbir ýaşlaryň öz janyny kast edýän ýagdaýlary hem bolýar. Türkmen häkimetleri uly dabarlaryň öňünden telewizionyada hamala bayramçylyk gününde ýazgy edilen hökmünde efiri bermek üçin düşürýän ýatama ýazgylary soňky jaň çäherlerine hem degisli boldy. Resmi metbuata görä Suýul türkmen mekteplerini 82 000 goloy okuwçy tamamlaýar. Öňki ýyllarda Türkmenistanda resmi maglumatlara görä mektebi tamamlaýanlaryň sanynyň 100 000-den aşyn wagtlary hem bolupdy. Emma soňky ýyllarda ýurtdaky kynçylyklar, migrasiýanyň üsmegi, çağı dogrulmagynyň derejesiniň petilmegi zerarly, ila sanynyň azalýandygy habar berilýär. Maglumat üçin aýtsak, 2013-nji ýylda ýurtda 25-nji maýy her ýyl Aşgabat güni hökmünde belläp geçmek kararlaşdyryldy. Sondan bäri uçurum dabarlary Aşgabat gününe gabat gelýär. Marda owa ýaşaýjylary ýaşaýan ýerlerinden resmi nama almak üçin suraty düşmeli, barmak izlerini tapşyrmaly we goşmaça maglumat bermeli. Häkimetler tarapyndan ýokardan gelen buyruk hökmünde düşündirilen bu täze talap daşary ýurt pasportyny almak üçin uly nowatlaryň ila arasynda ýurtdan gitmek islegleriň saklanýan we ýurtdan migrasiýa akymynyň ýokarlanýan wagtynda göz açykdy. Mary vilayatyndaky owalaryň ýaşaýjylary ýaşaýan ýerlerinden zerur resmi namany almak üçin indi surata düşmelidigini we barmak izlerini tapşyryp başga da bir näçe talaplary ýerine ýetirmelidigini ýaňy ýakynda bilip galdylar. Erkek raýatlar harby bölümlerden gullugy berjay edendigi hakynda hem resmi nama getirmeli. Yerli habarçylaryň we Azatlyk radiosynyň çeşmeleriniň maglumatlaryna görä bu täze talap barada habar irada resmi görnüşde berilmändir. Köpler bu barada diňe ýaşaýan ýerlerinden resmi nama gerek bolanda bilip galypdyr. Şeýle kagylary berýän jaý dolandyryş hem beýleki daralaryň işgärleri talaby ýokardan gelen buyruk bilen düşündirýärler. Köp adam ýaşaýan ýerinden resmi nama almak üçin ýüz tutunda şeýle talabyň bardygyny bildi. Öý dolandyrys edarasynda raýatlaryň pasportynda ýürüýti möhür bolmasa, mundan beýlek resmi nama berilmejekdigi we munyň üçin talaplary ýerine ýetirmelidigi aýdylýar.
dip azatlygyň yerli çeşmesi gurrun berdi. Habarçynyň sözlerine görä talaplaryň ýerine ýetirilmegi maliýet çykdyjylary hem öz için alýar. Bir surat üçin 15 manat tölemeli bolýar. Harby komissariatdan resminama almak üçin tölek 10 manata durýar. Ähli tölegler edilip talaplar ýerine ýetirilenden soň pasportda möhür bastyrmak üçin ýene 10 manat tölemeli. Şeýlelikde çykdyjylaryň umumy bahasy 35 manata ýetýär. Ähli talaplary ýerine ýetirmek we zerur resminamany almak üçin köp wagt we tagalla gerek bolýar. Yerli edaralary aýlanyp çykmak, nowata durmak, pasporty möhür bastyrmak we soň gerek resminama garaşmak 20 güne çenli uzaga çekip bilýär. Ýaşaýyş ýerden resminama dürli maksatlar şol sanda işe yerleşmek we okuw jaýlaryna kabul edilmek hem üçin zerurdur. Türkmenistanda resminamalary ýygnamakdaky kynçylyklar daşar ýurt pasportlarynyň berilmegine hem degişli raýatlaryň ýurtdan çykmak üçin pasport almak islegleri ýokary bolmagyna galýarka migrasiýa gulluklarının öňünde nowatlar saklanýar. Türkmenistandan migrasiýa akymy ýygyderli ösýär. Garaşsyz Türkmen News neşri Türkmenistanyň raýatlarynyň Russiýa Federasiýasyna göçmeginiň akymynyň tas 5 esse artanlygyny ýazýar. Ýöne ol bu sanyň COVID-19 pandemiýasyndan öňkü derejä entek ýetmänligini belliýär. Habarda Orsiýatyň resmi statistikasyna sargylanyp 2023-nji ýylyň 1-nji çäreginde Türkmenistanyň 10231 raýatynyň Orsiýata baranlygy aýdylýar. Orsiýat Federasiýasynyň Federal Howpsuzlyk Gullugynyň bilelikdäki budagary maglumat we statistika ulgamynyň web sahypasynda çap edilen bu sanlara görä 2022-nji ýylyň 1-nji çäregi bilen deňeşdirilende migrantlaryň sany 5 artypdyr. Olardan 4700 Türkmen raýatynyň köpüsi syýasatçylyk maksady bilen 2023-nji ýylyň 1-nji çäreginde Orsiýata barypdyr. 2200 adam öz saparynyň sebäbi hökmünde şahsy maksatlary görkezipdir. 1800 adam iş maksady bilen baranlygyny görkezipdir. 281 adam Orsiýata hyzmat işçisi, 26 adam bolsa tranzit maksady bilen baranlygyny görkezipdir. Resmi maglumatlara görä 3 aýyň içinde baranlardan hiç kim hemişelik ýaşamak üçin göçenligini görkezmändir. 2022-nji ýylyň dowamında bolsa şeýle maksady diňe 4 adam görkezipdir. Türkmen News şol bir wagtyň özünde de Türkmenistandan çykyp ýyzyna gaýdyp barmazlyk niýetli adamlaryň sanynyň gaty köpdigini belliýär. Türkmenistanda migrasiýa islegleri hatda ýylatyň has gruply gatlyklaryna da ösýär diýip neşriň maglumatynda bellenýär we Daşoğlu vilayatynyň diňe bir polisiýa bölüminden 200 töwerek adamyň öz islegi boýunça işden gitmek hatyny ýazanlygyny, olaryň hemmesiniň ýurtdan gitmegi meýilleşdirýänligini we şoňa meňzeş ýagdaýyň başga vilayatlara da degişligi aýdylýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary şu ýylyň başyndan beri döwlet edaralarynyň işgärleriniň arasynda ýurtdan çykyp gitmek üçin işden gidýänleriň sanynyň epesli artanlygyny habar berip gelýärler. Şol bir wagtyň özünde de döwlet sektorundaky edaralarda hem kärhanalarda iş yerleriniň köpçülikliğin azaldylmagy hem ýygyderli amalaşdyrylýar. Bu aralykda Türkmenistanyň ilat sany barada tahkik maglumat ýok. 2022-nji ýylyň dekabryndaky ilat ýazywynyň resmi netijeleri henüzem köpçülüge el ýetirli edilmedi. Aşgabatyň Gurilatly Parahat ýedi etrapçysynda soňky hepdäniň dowamında ağzyndan 2 gezek agyz üçinçiligi köpçülikleýin ýagdaýda kesildi. Bu hem öz gezeginde howanyň gyzgynlygynyň 35 gradusdan aşan bu günlerinde ýaşaýjylarda köp sany oňaýsyzlyklary döretdi. 23-nji maýda paýtagtyň gurruňy gidýän etrapçysynyň 29-njy belgili jaýyny suw bilen üpçünedýän geçiriji ýaryldy. Habarçymyz yerli resmiýetleriň meseleni diňe ertesi gün giýişlik çözmegi başarandyklaryny, bu ağırlykda bolsa ýylaty başga alternativ suw üpçünçiligini hödürlemändiklaryny belledi. Yerli ýaşaýjylar turba ýarlanmadyna dessine yerli jemaat gulluklarına habar berdiler. Ustalar ençe mesagatdan soň gün ortana gola gelseler-de özlerini gerekli ähtiýaçlyk şaýlarynyň ýokdugyny aýdyp, munyň üçin ýaşaýjylardan 50 manat pul soradylar. Diýip yerli ýaşaýjylaryň biri meseleni öwrenmek üçin tebite gelen habarçymyza gurrun berdi. Yerli ýaşaýjylar döwletiň hasabyna amal edilmeli awatlaş işlerini näme sebäpden öz jüwüsinden pul çykarmalydygyna nägili boldular. Ustalar döwletiň gerekli enjamlar bilen üpçün etmeýändigini, şol sebäpli köp halatda ähtiýaçlyk şaýlaryny özleriniň galybertide edara ýolbaşçylarynyň hasabyna satyn alýanlyklaryny aýtdylar. Olaryň bu ýagdaýlary nägili bolýanlyklaryny, emma özleriniň diňe adaty işgärdigini düşündirjek boldular. Ýaşaýjylaryň köpüsi munyň bilen ılaşmasalar da alaşdyrlykdan pul bermäge razy boldular. Netijede
etdiňi ertesi güni giýişik jaýlara täzeden suw gelip başlady. Diýip habarçymyzyň söhbetdesi 25-nji maýda gurrun berdi. Ol bu suw geçirjisiniň häli simde hatardan çykýandygyny, ýaşaýjylaryň hem muny jaýlaryň guruluş işleriniň pethili alınıp barylmagy bilen baglydygyna ynanýandyklaryny belledi. Bu ýagdaýlar boýunça Aşgabatyň we degişli trawyň häkimlikleri kommentariýa bermediler. Bu aralykda Türkmenistanyň kronikasy nesiri hem geçen hepde parahat edi etrapçysynyň ençeme jaýynyň suw geçirjileriniň hatardan çykmagy netijesinde Nowotdaky ýezek 3 günnäp suwsuz galandygyny habar berýär. Nesir 15-nji 18-nji maýda Baba Annanow köçesiniň urundaky jaýlarda ýüze çykan suw meselesiniň jemaat hujuluk gullugynyň aglaby işgärleriniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň açmaly ýaşaýyş jaý toplumyndaky arasyçylyk işlerine çekilmegi sebäpli ençime güne uzandygyny belleýär. Mesele aradan aýrylýança häkimetler adatça bolşýaly ilata alternativ suw üçinçiligini hudurlamadiler. Bu ýagdaýlarda adamlar içimlik suwy dukanlardan satyn aldylar, hojuluk hajatları üçin suwy hem goloýdaky çuwdurumlardan dasadylar. Türkmenistanda ilatyň agy suw üçinçiligindäki meseleler tutuş ýylyň dowamında ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Bu bökdenslikler her ýylyň tomuz aýlarynda jokrama ıssy günlerde hasda itileşýär.